Toýa kän garaşdyk. Gaty kän garaşdyk. Sada, pes göwünli. Nesip bolsa. Gowy günlere göz öňüne getirýän. Ynha şu gün Gahryman Arkadagymyzyň ak patasy bilen açylan Şamelek toý mekanynda Söhbetjanyň toýuna başladyk. Ak bagtymyz dünýä dolsun. Bagyşlaryn her demimi. Söhbet aýdar iki dünýä. Söýerin men Merýemimi. Gözläp ýören bagtym tapdym. Bu dünýäde bir sen bilen. Beýik söýgä dyzym epdim. Bir jan bilen.